Assalamu alaykum edilileşler. Bu gedek kısanymyz beýik welilerden Necmettin Kubra barada bolar. Necmettin Kubra Hazretleri beýik sünni alimy we meşhur Sopi Necmettin Kubra Hazretleri Hicri 539-njy ýylda Horezmiň Haybek owasyna dünýä inipdir. Bu sebäpden oňa Haybeki de diýilýär. Käbir çeşmelerde onuň Hyvada dogulandygyny hem ýazylýar. Beýik weli Necmettin Kubra Hazretleri fıkıh, tefsir, hadis ilimlerinde iň belli alimlaryň biridir. Sopçuluk ýoluny Kübreviye diýip adlandyrylýan tarikatyň esaslandyrjysy bolan Necmettin Kubra Hazretleriniň dol ady Ahmet bin Omar bin Muhammed bin Abdullah el-Haybekidir. Lakamy Ebul Cennab'dır. Bu lakamy oňa düşünne Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarapyndan berilipdir. Bundan başga onuň ýene-de Necmettin, Şeyhul İmam, Zahidul Kebir we Şeyhul Horezm diýen lakamlary bardyr. Gatnaşan ilmi mejlislerindäki çeşmelerde hemişe üstün gelende üçin oňa Ettametül Kübra lakamy da berilipdir. Onuň halk arasyndaky meşhur ady bolsa Necmettin Kubradır. Necmettin Kubra Hazretleri dini ilimlara ähmiýet berýän täjir maşgalasyna öňü götürýär. Ol çağalygyndan ilim öwrenmäge başlaýar. Biraz ulalandan soňra ilmiň ışkyna düşüp köp ýerleri gezýär. Müsürün Aleksandriya şäherinde Ebu Tahir es-Silafiden, Eýranyň Ispahan şäherinde Ebul Mekarimdan we başga da ençeme alimlerden ilim öwrenip hadisiyat tutýar. Soňra kelam alimy İmam Ebu Nasr Hafsanyň Tewrizde sünne dersini okutýandygyny eşitip ilmini onuň ders halkasyna dowam etdirýär. Ol Şeyhus Sünne vel Mesalih adly giriş görnüşindäki kelam ilmine degişli eserini bu ýerde ýazýar. Necmettin Kubra Hazretleri bu ýerde Baba Ferruh Tevriziniň söhbetleriniň bereketi bilen ilim öwrenmegini tamamlap, sopçuluk ilmi bilen meşgullanmaga başlaýar. Ol tasawwufda qaqasynyň dogany Ebu Necibi Suhraverdi Hazretlerinden ruhu güýç alyp gününden kämilleşýär. İsmail Kasri'nin ve Ammar bin Yasir'in söhbetlerine gatnaýar. Fahrettin Razi Hazretleri bilen görüşýär. Şeýlelikde Necmettin Kubra Hazretleri bir näçe ilimde kämilleşip, tasawwufda belent mertebelere ýetýär. Soňra dogduk mekany Horezme dolanýar we bu ýerde adamlara haka barýan dogry ýol görkezmek, olary ýagşylyga çagyryp, ýamanlykdan gaýtarmak ýaly mukaddes wezipesini yerine ýetirmäge başlaýar. Gysga wagtyň içinde Necmettin Kubra Hazretleriniň töweregine ýüzlerçe talip ýyglanýar. Mevlana Celaleddin Rumi'nin qaqasy, ulamalaryň Sultany Bahaettin Veled bilen Feriduddin Attaryň ustatlary Mecduddin Bagdadi we Baba Kemal Jundi, Abdul Aziz bin Hilal, Nasr bin Mensur, Seyfuddin Baherzi, Necmuddin Razi, Rahiyettin Alılala onuň meşhur taliplerydir. Necmettin Kubra Hazretleriniň talipleriniň köpüsi öz döwürleriniň mürşidi bolýarlar we adamlara hakykada barýan dogry ýol görkezýärler. Sopçuluk ýolunyň beýik ustatlarynyň biri Necmettin Kubra Hazretleri şerîgi hemde sopçuluk ilimlerini çuňgur bilýän, musulmançylygyň gözel ahlagy bilen bedenen ören beýik alimdy. Taliplerine ilim öwretmekde ihlaslydy. Allah Taala tagat wadat kılmakda, onuň dinine hyzmat etmekde asla hayal ýagallyk etmezdi. Bu ýolda özüni tanqid etýänleriň sözlerini de alga alyp durmazdy. Kim bolsa bolsun, hemmelere ýardam etmäge, adamlara diňe ýagşylyk etmäge çalşardy. Onuň dergäki garyplaryň, horhomsularyň pena islap barýan gapsydy. Necmettin Kubra Hazretleriniň halk arasynda uly awraý bardy. Hemmeler oňa hormat goýardy. Mertebesiniň belentliginden habar berýän hal hereketi, keramatlar hakynda gurrunlar dilden dile geçip çar ýana ýaýylýardy.
Onun keramatlarının iň ulusy her biri baran sebitinde adamları doğru yola urukduryan, töberegine nur, bereket saçyan mübarek arif talipleri yetiştirmegidir. Necmettin Kubra yüzlerce talip yetiştirip olary belent mertebelere getirdi. Allah yolunda yürümek, hak bilen bolmak isleyen niceme kişilere yol görkezdi. Ol yetiştiren taliplerinin hersini bir velayata ibererdi. Talipleri hem baran yerlerinde ustaatlarının yolunu yaymağa çalışardılar. Xorizm sevtinde Necmettin Kubra Hazretlerinden sonra onun ýaly beýik weli yetişmendir. Onun mertebesi şeýle bir belentdi. Hatta Allah'ın ışıkına düşüp özünden geçen pursatında bir kişe nazar etse, şol kişini velilik mertebesine getirirdi. Bir gün bir täjir gezip görmek üçin Necmettin Kubra Hazretlerinin dergähine, derbüşhanasyna girdi. Necmettin Kubra Hazretleri oňa bir nazar saldy bolin, ýanky täjir şol demde velilik mertebesine çykdy. Soňra ustad täjir ýanyna çagyrdy. Oňa talip yetiştirmegine ruhsat berip velayatyna ýiberdi. Necmettin Kubra Hazretlerinden ilim öwrenip, ol hakda köp gurrunlar beren beýik alim Abdulaziz bin Hilal şeýle diýär. Necmettin Kubra Hazretlerinin ders halkasyna bir näçe gede gatnaşdym. Az wagtyň içinde tamam bolýan şol sanlyjy söhbetleriň bereketi maňa köp zat gazandyrdy. Necmettin Kubra Hazretleri diňe talip yetiştirmek bilen çäklenmän, eýsem özünden soňky geljek nesilleriň peýdalanmagy üçin bahasyna yetip bolmajak gymmatly eserler, risaleler ýazypdyr. Bu eserler tefsir, hadis, tasawwuf we beýleki ilmler hakyndadyr. Onun iň möhüm eserleriniň biri bolan Usul-i Aşere kitaby tasawwuf hakynda bolup, ders halkasyna yetişen talipleriniň we has soňky gelen nejeme kişileriň ýan kitabyna urilipdir. Necmettin Kubra Hazretleri Hicra 618-nji ýylda Xorizmşahlar döwletiniň paýtagty Gurgunjyň Mongollar tarapyndan gawalanda bolan gan döküşükli söwüşde şehit bolýar. Şonda düşman şäheriň bütün ilasyny gylyçdan geçirýär. Reşiduddin Fazlullah'yň aýtmagyna görä, Çingizhan Necmettin Kubra Hazretlerine şäherden çykyp gitmek üçin proje berýär. Emma Necmettin Kubra Hazretleri düşüne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem girip oňa soňky demeneçeni söwüşmegi buyurandygyny aýdýar we şäher yer bilen ýygsan ediljek bolsa, özüniň hiç ýaňa gitmejekdigini aýdýar. Şeýdibem söwüşde şehit bolýar. Käbir çeşmeler şol söwüşde Necmettin Kubranyň 78 ýaşyndadygyny belläp geçýär. Yafi atly alim bolsa, Necmettin Kubra Hazretleriň gyrgynçylykdan öň Saadetdin Hammuye, Radiyuddin Alylala we başga da bir näçe talifina şäherden çykmagy buyurýar. Ýyzyndanam köpçülik bilen söwüşe girýär we şehit bolýar. Başga bir taryhy çeşmäge görä, Necmettin Kubra Hazretleri Mongollaryň çözüşini saklamak üçin Abdulhalik Gijduvany Hazretlerine dilek duga edip bermegini haýyş edip, taliplerini bu maksat bilen Bukharaýa berýär. Onun Abdulhalik Gijduvany Hazretlerine bolan hormatyny görkezýän bu maglumatyň Gijduvany Hazretleriniň ýoluna eýerji, Nakşibende tarikatynyň wekilleri tarapyndan aýdylandygy şüphesizdir. Reşiduddin'e salgylansak, gyrlan adamlaryň sanynyň köplüginden ýaňa Necmettin Kubra Hazretleriniň mübarek jesedi tapylmandyr. Yafi bolsa ustadyň jesediniň tapylandygyny, onun haraba öwürlendirgähinde jaýlanandygyny aýdýar. Necmettin Kubra Hazretleriniň jaýlanan dergähi häzirki Daşagud welaýatynyň Könürgen şäherinde saklanyp galypdyr. Gelin onun aýdan pehimlerine ser salalyň. Şeýle manily ýaşa bolyn, sen sebäpli hiç kim dowduga gitmesin. Adamyň pulu köpeldigüçe düşmany, ilmi artdygyça dostu köpeler. Dinsiz hem bolsa hiç kimin göwnüne degmäň. Adamy ynjytmak
Allah Taala'ny ıncıtmak diýmekdir. Ihlas her bir işini kimdir birinin göwnüni görmek üçin däl-de Allah Taala'nyň razylygyny gazanmak üçin etmekdir. Musulman kişinin başına gelýän kynçylyklar we bela-weterler onu günählere baş goşmakdan alyp galýan päsgelçiliklerdir. Hak Taala'nyň buýran hemde gadagan eden zatlaryny berja etmeseňiz, 4 bela depaňyzdan iner. Rızk kemeler, keselçilik köpeler, asudalyk bolmaz, lehim şefagat galmaz.